Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Salam, kadırlı iyileşler. Bugün biz Agvirlik TV radyosunun platformasına her kuatta yakın günlerdeki dönem howply ýagdaý bilen bagly hem İran ve İran'ın töwereginde bolup geçen tragik wakalar bilen bagly gurrun etmek üçin öz iyileşimiz wekil tekani Türkmen Zahra Türkmenlerinden wekil tekani çağırdık. Wekil bizim platformamıza gepleşimde hoş geldiniz. Sağ olun. Men bütün iyileşlerime salam aýtýan hem de sizi men çağıran üçin köp sağ olun. Taňry arkasynda aýtýan. Menem sana sağ bolsun aýdýan, şu wagt tapyp bizim gepleşimde gelenim üçin hemem häzir şu İranlaky ýagdaýlary bizim iyileşlemede düşündirjegiň üçin bir gaty möhüm mesele. Onu kıyskaça häzir men bir giriş hökmüni aýtjak bir sözüm var. Olum inhanni 28. fevralda 10 kuny. 10 kun. Bundan 10 kunyň duýdansyz ýagdaýda Jenewada gepleşikler geçip durka İran bilen Amerikan arasynda şu ýadro ýarany ýaýratmazlyk hem İranlaky ýadro programmasyny çäklendirmek boýunça gepleşikler dowam edýärkä birden bir 6-njy wagtyr ony gabat gelende birinji gün dowam etmeli diýilen gepleşiklerin deregine alak edin ähtiýarlyk bilen İran üstüne şoldy Amerika bilen İsrail. Bu inni birinji gerek däl. Geçen ýyl ýadymda bolsa wekil geçen ýylyň iýulunda mydy şu. Şu adam ýedil gepleşikler geçip durka şoň arasyny üzüp ähtiýarlyk bilen hiç ýyly duýdurmazdan İran üstüne Amerika şoldy, bombalady. Indi bir ikinji gerek gaýtalym ýa. Bu bir inni tradisiýa öwrüli ýanky hamana gepleşik geçiren bolup Amerika ağlaýa-da ağla burýa-da Allah vurmak diýilýär buna. Inni şeýtdirip buna ikinji gerek şu ýagdaýy, ilginç ýagdaýy gaýtaladylar. Indi uruş başlanyna birinji aýtmalat ýanky ähtiýarlyň uruşdy, ikinji aýtmaladam inni İsrail näme İsrailin kim damaşeýle. Goňşularynyň üstüne duýdurman bolmak, gana gark etmek ol belli. Ýöne neme Amerika edilbeýle döwletli patap edilen nokta. Amerika bir dünýäniň uly iň güýçli hem bir gadymdan bir demokratik döwlet diýip patap edilýär. Şoň üçin onun ilat bütün dünýäniň ilatyny gowlugy garaşýar. Indi şunu alyp görsegem häzir Trump oňa garamazdan Amerikan diňer halkara düzgünlerini bolmak däl. Amerikan öz konstitusiýasynyň boldy. Yani ol bir döwletiň üstüne sözjak bolsa Amerikan düzgünlerine göre, konstitusiýasyna göre prezident kongresten ruhsat almaly. Trump bunu almady. Alman İran üstüne çöldü. Ne bu da ikinci bir gödök edilen bir hata, güne, yalmışlık. Inni soňundan onuň bir küçük gün geçenden soň inni soraýarlar da onun. Näme sebäpden İran üstüne çöldü Amerika? Näme üçin İsrailin bu agresiýasyna goşuldy diýip. Şunu düşündirjek bolşy gaty gen Donald Trump şeyde düşündürüyor hamana. Sebäbi diýe biz diýe İran'ın ýadro ýarany, atom ýarany almana düýünden garşy hiç wagt İran'ın atom ýaragy bolmalyar, biz ona ýol bermez diýe. Şoňa ýol bermejek bolbam biz diýe gepleşiklerde bizim diýenimizi etmän soň şolmaly bolup mejbur bolduk diýe. Ine birinji sebäbini görkezýär. Hamana. Onun ikinci sebäbi diýen birazjykdan ertetimi ýaşawyň öýläni ýa bir näse rahatdan soň bu diýe umum mana diýe olum şeýle görün ýöne
doğrusunu aýtsam diýe jurnalistler gyssaýa da onu. Hani näme Ha, diýer? Sen diýe ol ha, atam bir anay näme etjek bolsaňa diýe ol gepleşip gidip durup diýe. ha, Onu sen soňra sen niýetirmen näme üçin soldun diýer-de. ha, Onda diýe ol birden ay diýe doğrusunu aýtsaň olar meni öldürjek boldy diýip başlady. Ol diýe Hameneyi, Ayatullah Hameneyi diýe meni öldürjek boldy. On menem ondan öňürde edin niýe onu öldürdüm diýe. Ine bu da hmm, ikinji sebäbi ýok muny görke diýe, ikinji sebäbi. doğru. Onun inni yeni bir gün geçti bolin neme diýe-de? Bu diýe doğrusunu aýtsaň diýe ýanky İran diýe İranyň diýe ýanky İranyň bir halkyny azat etjek boldy diýe. Şu Mollalyň diýe gankor rejiminden diýe biz diýe şu halky azat etjek bolup men şoň üçin goşun salmaly boldum. Ýani şolmaly boldum diýe de goşun salmaly şolmaly Ha, boldum diýe. Üstüne diýe Amerika nemen İranyň üstüne diýe. İran'ız. Ha, Onun inni benim üçüncü sebäp bolýar da birden üçüncü sebäp gelip çykýar. doğru. Onun ona aýdýarlar da sen egerde halat etjek bolsaň, kömek etjek bolsaň İran halkyna fevralda çözmeliň diýerler da. Fevral Ha, odulan edip durdu diye. Şu wagt halky gyrýady diye rejim diye. Sana gellidiler, sana garaşdylar diye. Ene men ha yetip barýar bizim kömegimiz diýip olar ağladyp gırdyrdyň da diye özüm hem diye şolmadyň diye de. İnnen ha, gelip bu wagt sen şoldyň diýerler on aha diye ol. Yok ýene bir başga bir sebäbi bar diye. Biz diye doğrusunu aýtsaň diye İran halkyny diye İran halkynyň niýetini mollalar alyp diye satyp diye onu diye yara galýarlar. Yakın günde orada terrorçuluk işlerini gurnaýarlar diye Hezbollah'ny gollaýarlar, ýene bir zady gollaýarlar. Şoň üçin biz diye İranyň niýetini mollalaryň elinden alyp diye o rejimim ýykyp diye şo niýeti satyp şoň bir bölegini girdesini şu İran halkyna nisip ederýär. Şolara berjek bolduk diye. ha, Indi biýemini dördüncü sebäp bolýar da şeýlermi? ha, ha, Dördüncü sebäbi. Ýani indi ýöneşdaýda ekspertler aýdýar, Amerikan öz ekspertleri aýdýar da. Ýok ha, diýär, şu sebäp bilen dördüsem diýär işlenok diýär. Dördüsem näme dogry şol toslap tapýar neme diýär. Hakyna seretsen diýär. ha, Donald Trump diýär Israil'in behwidini orap soldy diýär. ha, Amerikan şu taýda hiç il behwidi ýok Iranyň üstüne çözmäge diýär. Şoň diýär hemme aýdýan atlary ýalan, hakykata gawat gelen ok. Bu diýär diňe şo Netanyahu'ň diýär oýnatgysyna öwrüli. Netanyahu muny gizlep, allap, yalan sözläp, ama İran atom ýarany alýar, buny alýar, ertir alýar diýip gorkulyp diýär, şunu çoldurdy diýär. Hanni şu 5 tane sebäbe öwrüli. Gel biz gurrumuzy ikimiz şundan başlaly. ha. Hakykatda sen näme pikir edýän şu 5 sebäbiň haýsysy bir ýapaýarmaşy, haýsysy dogry diýip hatap edip bolsa. İň soňkudan başlaýly ýanky İsrail'in işlegi boýunça sebäbi Shimon Peres öňki İsrail'in neme bir premier ministri, baş ministri 1990-njy ýylda täze orta günnowatar diýip neme kitap ýazdy. Şonu da bir täze bir ýagdaý döretmeli. Bütün ýanky öz Yahudilerin öz kitaplarından şolaň nemesinden alan zat bolmança bütün şu regionyň ýol başçysy bolmaly, hemmesine eýe bolmaly. Ondan esser ýykylandan soň şol neme dowam edip gelýär. Birinji bular Iragy nemetdiler, ondan öň Ýugoslawiýa bilen Awganystany ýok etdiler. Edil şonu ýana girip çoluş edip bir topar adamlar ölüp ýurdu dargadyp şey edip çykdylar. Ondan 2003-nji ýylda Iraga çözdiler. Onda da Irakda 1 milyondan gowrak adam öldü. Bütün şäherleri, ýollary, zawodlary hemmesi ýok boldy. Häzir kuneçellerde Iragyň neftiniň belli bir müçberde şoň eýesi bolup oturýarlar. Edil şunýaly gurrun Libya'da da boldy. Libya'da da şu wagt Libya diýerse bizim Libya. Libya'da da neftiniň bir belli bir bölegini
alık gidiyor. Suriye'de de edilşi, Suriye'de 2011'de girenden son ta şun kuneçelle inne öz koyan devleti şol günnogor tarapdaki neft nemelerini hemmesini eyi olvotirdi. Şonu hemmesi de İsrail'e gitti. Bulan hemmesini şol nemede görmeli. Ne ol Venezuelan prezidentini oğurlamak Maduro. Maduro'nun şol neme kartine de görmeliyiz. İran'la neft önörcü yurtların içinde 3. mü 4. yerde duruyor. Bulan hemmesini şu onun bir taraftan İsrail'in özüne şunu hem maddi taraftan hem de bütün şu orta günnogorun hemmesini şunlara bakne etme için alınıp barayan siyaset. Bunlar hiç satsan çoluş veren tarihte yok. Hiçbir devlet başka bir yurda çolup ona medeniyet, azatlık ya arkayın yaşayış getirmediler. Sebebi urşun nemesinde bir kanun ma yenildin mi? Sen hem mezadın şolonqı. Ayalın da kıyıdın da bar baylığın da seninle hiç şey ihtiyarı yok. Onlar şu kanunu iderliyorlar. Şoň üçin bu atkı emele gelen ýagdaýy da şol neme kartinada görmeli. Doğru. Onu veki. Hani diýmek şu sanan yankynny dürlü wagtlarda aýdan 5 sebäbi var ýanky sanak geçenme. Muçin şolduk pik gördü, muçin şolduk pik gördü. Şu 5 sebäpden iň haýsysy şoň iň hakykata ýakyn. Şu nefti alıp satmak arzuwy bilen şoldymy? Ýa bolmasa diňe Israil'in oğullar bizde bir şeyle düşünce var da Zakazu Posteli radyo diýilýär, film de öýdülýärdi neme devlet telewizionynyň hem radyosynyň radyo komitetiniň buyruna sargydyna görä diýilýär. Diýmek şu İsrail'in sargydyna, İsrail'in buyruna görä giripdirdi Irany şeýlem. Diňe o da däl. Diňe odlo däl. Amerikan da öz bähwitleri bar. Orta günnogorda bolýan nemelere oň da bähwidi bar. Ýani oň esasy bähwitden neft. Ola ýani Israil oň diňe bärde nemesi, näme tulosy, goraýjy tulosy. Başga nemesi ýok. Ondan ýene de bir zat göz öňüne tutmaly. Bu tada dini karşılıkta bar. Eger ýadyňyzda bolsa ýani saç ýöreşler 100 ýyl, 200 ýyl, 300 ýyl mundan öň başlanan bolsa, häzir de şu dowam edip gelýär. Haçly ýörüş diýilýär. Häzir de haçly ýörüş dowam edip gelýär. Ýöne görnüşi üýtgeýär. Täze görnüşde ýüze çykýar. Indi biz size demokratiya getirecek, adam hukuklaryny nemetjek, azatlyk getirecek diýär. Sen öz ýurdumda azatlyk ýok. Men 20 ýyl ýaşap ýörnäm, men bärde azat dämen, her kimde oturup gürleşip bilýän. Azat bolmak näme, azatlykdan näme düşünýär? Haçanda bir telefon aljak bolumda öňünde bir kontrakt goýýarlar. Sen hiç dadyny üýtgetmäge hakyň ýok, diňe kol çekip pulun tölemeli. Diňe sen sagyýarlar. Bir kapitalizmin häsiýeti. Onun kapitalizmin häsiýetini bilenden soň bu zatlaryň hemmesi düşnükli bolýar. Doğru. Men Kanadalılar bilen gürleşemde de hemmes doğru aýtýan diýär. Hiç haýsy neme dip bilmeýär. Azat mı sen diýär? Hiç tatda azat diýär. Hemme zady sana diktat etýärler. Diktator näştada. Bir tane neme de kapitalın diktatı var diýilýär. O taýda siyasi diktat berde de Günwatarda da pulun diktatı. Siyasi diktat da var. Kapitalın diktatı. Muhammed ağa siyasi diktat da var. Elbette o da var. Indi dinle. Indi birini bu İran meselesi olan için birini yine de bir hakiki esas temanda dolanır. Şunun Bor. Hani men şu meselede innik soraw şeýle. Häzir kuwatda şu İran'ın töweregini dören ýagdaýa sen Türkmen Zähra Türkmen hökümini nähil baha berýän? Men oňaýsyz baha berýän. Sebebi Türkmenler İran'ın başka halkından aýratyn nemede. İran'ın başına her hili bela inse Türkmene de şoň bir ucuk barıp diýýär. Oň üçin
Türkmenler de şu wat yan men bir video aldım kummetten. Olar da köçeye çıkıp şu watky bolýan ýagdaýy gollaýarlar. Ondan ýa bir geçen 3-1 Hayti gün ýagdaýy, Hayti ýagdaýy. Bombalanmany Iranyň yok, ýa-da tersine hükümeti gollap. Yani bir üç gün ve bundan öň yani Khamenei ogly bellenenden soň bir 20 molla ahun şol Türkmen Sahra nemesinde Türkmen Sahrada her şähriň ýanky imam jemaaty bolýar. Hmm. Şolon hemmesi hat ýazyp hemmesi şon bilen gollap şon bilen beýat etdiler. Hmm. Özleri şolun ýanyna durjagyny beýan etdiler. Sebäbi Eýrandaky ýaşaýan türkmenler bilýär. Eýrandaky ýaşaýan türkmenleriň bähwidi Eýranyň içindäki bütün Eýranyň bähwidi bilen utgaşyp gitýär. Aýratyn bähwidi ýok. Her bela gelse olaň da başyna gelýär, olara da bir ucu baryp degýär. Gowluk da bolsa ende şonýaly. Şoň üçin aňyrda içinde ýaşaýan adamlar o ýagdaýa düşünýär. Ýöne kynansak da daşary ýurtdakylar başgaça öz bähwidini gözegine tutup, mysal üçin maňa erwetlik edipdirmi? Şoňa görä duşma. Ýok, onu ýaly sen ulukan kartinada görmeliler. Sen ýurduňa çozdular, ol çozmada. Olar ähtiýalanlyk bolan çozdular, iki gezek, bir gezek de däl. Neme diýär birinji gezek ağlansaň ağlantyň, emma ikinji gezek ağlansaň sen akmak bolýan diýär. Bular ikinji gezek ağladylar, ondan nähili olan gurruna inanmaly. Emma aýtýan zatlar ýalan ýöne İran döwleti şuň kuneçelle uruş başlananyny 10 kunyň içinde hemme söz veren zatlaryny hemmesini yerine ýetirdi. Doğru. Şimdi garaz häzir şu bir hepde yeňersidiler, bir hepde ýeňip bilen okul ýöne bir erwet zat bolup geçdi. Olan urşuň ilkinji sagadyna bir näçe sagadyň içinde, birinji sagadynyň içinde şol 28 fevralda şu duýdan çoğunluklarından peýdalanyp olara ananyp gepleşip dowam edýär bu wagtdyň üstümizde çolmaz diýip ananan bolmalylar. Ayetullah Hameneýem, ondan beýleki Iranyň syýasy hem harby ýolbaşçylarym, bular hemmeti şol Hameneýiň rezidensiýasyna üýşüp ýygynak geçirýän ekenler. Şol rezidensiýany Israil üstüne agyr bombalary atyp kületdi, şonu Hameneýem öldü. Hameneýiň aýalym agyr ýaralandy, öldü, gelinem öldü, agtygam öldü. Inni ondan ýene de 48 sany şu syýasy hem harby ýolbaşçylar öldü. Indi bular şonu synar öýtdiler-de neme Ayatullah'ın rejimi ýöne olam bolupdy. Indi o arada biziň tek gurrun eders ýöne häzir indiki soraw. Şu umuman ikinji şu motivini alyp görürler, sebäp diýip görkezýän zady bar ýanky. Biz şu İran halkyna kömek etmek üçin çoldyk diýär-de. Ýanan taňynan oturmalylar. Ýöne inni şu häzir sen nähil baha berýän şuňa? Şu häzirki ähtiýalan çoluş, şu gan nökşüklük, şu ähli nevitkenlerinin otlanmagy, nemelen nevit anlarynyň ýakylyp inni bütün Iranyň ýa-ki paýtagty Tehranyna demalar ýalylar. Şu İran halkynyň peýdasyna mı ýa-da ýanyna? Bu konuda ola hiç hasan İran halkynyň peýdasyna bolup bilmeýär. Sebäbi iň soňunda şu hemme tawany ýende Iranyň halky tölemeli bolýar. Yitki de bolsa her hili adam taýdan ýa-ni yer, ýol, zawod bular da hemmesini iň soňunda ýene de halkyň jürsinden giden, hemmesi halkyň baýlygy. Ol belli bir neme adamın ya belli bir baýynky däl. Bütün halkyň baýlygy. Şoň üçin ol hiç haçan Eýran halkynyň bähwidine bolup bilmeýär. Eýran halky ertekün ýene de bir näçe ýyllarça 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyllap şoň öwezini dolmaly bolýar. Şoň üçin Eýran halkynyň hiç çoluş, hiç halkyň peýdasyna bolup bilmez. Doğru, doğru. Ondan inni üçüncü soraw geçeli. Yani şu ayda jurnalistim yazıcı hökmünde men kän ýyllardan bäri Amerikan syýasatyna öwrenip gelýän, Israiliň syýasatyna öwrenip gelýän
Ha, Beýleki ýurtlaman siýasatlar bilen gyzyklanýan ýöne şu aýda bir aýdylýan zat bar-da. Ha Amerika dünýäniň iň güýçli ýurdy, ykdysatda aýdanam, harbyda aýdanam. ha, Amerikanyň diňe özüniň harby maksatlary üçin her ýyl büdjetden bölýän pul serişdeleri bar. Şol bütün galan dünýäniň ähli döwletleriniň harby çykdyjylaryndan doğru. kän. Ha, Önüne getir vekil. Bir ha, döwletiň harby çykdyjylary, harby işler üçin edýän çykdyjylary galan bütün dünýäň döwletleriniň doğru. edýän çykdyjylaryndan hem artyk gelýär. Artık näme için? Teredin işlerde näme üçin şu? Näme üçin şeýle bol. Inni Ha, şonu edýänleri, şu çykdyjyny edýänleri bir diýe dünýäde iň güýçlü hem şu nokodyna urýan ýararlar bizde bar diýär da Amerika. ha, ha, Inni doğru. şu öňjüňlügi Israil'a maýtalýar. Ha, Israil'a minni edil şol neme şoňa öýkünýän ýaly, şu Amerika öýkünýän bir neme ýalak, öýkünjüm ini Şwedlerde bir deňeşdirme bar da, ha, mappa diýerler da, ýani öýkünjüm maýmyn diýerler. Şoň ýaly ola minni biz diýen nemen urosumyz gelse yerim gidin ne diýe, ha. o kadar bilýäs diýär. Bolýa, Anı biliyorsun. hawa, bolýany biz ynantyr diýerler. Şuna biz ynanýar diýerler, biz ýaşlykdan şu gün wataryň demokratiýasyna ynanyp bolarlyk. Häzir bir derejede ynanmamyz dowam edýär. Bu häzir bolýan erwetlikler wagtlaý nipata edýär. Ýene de Amerika öz kanunlaryny dikeldir diýip patap edýär. Israil'im demokratik ýola gaýdyp geler diýip patap edýär. Ol bir wagt çykyp gitdi ol. Ol bir wagt demokratik bolan bolsa häzir o ýoldan çykdy ol. Ýöne biz şoňa umydymyz bar da. Biz ýa-da şol onan bilen ulalamtamyz ular hükman gelir diýerse iýdina. Ha, Inni ýöne aýtmalar men ştada şu sana häzir berjek sorum şundan ibarat. Şeýle anyk ýaralar bar bolsa ellerinde, şeýle güýçlü harby taýdan güýçlü hem bir ýurtlar bolsa, näme üçin urşun 2-nji, 3-nji güni näme şäherde şol Ormuz geçeletiniň goloýunyna Minab. Mina şäherine Minab. B. Minab şäherine ya Amerika ya da İsrail häzir ikisi bir-biriniň üstüne atmaga synanşýar da. Şolon biri okuw jaýyny mektebi urdy, şo taýda da 150'den gowrak çağajyklary hem yetkinjek gyýdylary inni şolary öldürdi, gyrdy. Şu mektebiň muallimlaryny hem personalynyň ölenleri üstüne goşdum 170'den hem geçýär diýerler. Doğru. Hamdy ýanky iki sany dünýäniň iň güýçlü hem her dünýäň nokodundan urup bilýän döwlet nirede? Bular näme üçin urdular bir biýüne çağajyklary ýok etdiler? Näme üçin beýle boldy? Ak Muhammed ağa bunlar insani hasiyet yok bularda. Adamkärçilik yok. Bunların niyeti yankı Gazan urşunda da, Afganistan'da da, Irak'ta da, Libya'da da görünüşüyanak, Suriye'de de görünüşüyanak. Bunlar nesli yok etmeli. Maksatları nesli yok etmek. Ondan onu atıp bilip vurdular. Yönü bunu İran halkı, İran devleti beydik koymaz. Gelecekte bunu halkara degişli suutlarda, mahkemelerde oturup bunu cevabını sorar. Buna cevap vermeliler. Sebebi bunlar bütün dünya hem kada kanunları gödöklük bilen ayagasına alırlar. Hazır da bir näçe keselhanany vurdular. Dargatdylar Tehran'da, başga şäherlerde. Diňe şol mektep bilen gutarmada. Ol keselhanada näme? O näme o ýerde ýanky pastarlan şu taýda yara saklaýan eken. Ya ol bir täze bir näme däl. Filistinne de şu gurrumlar muňlar çegedek eşitdik. Men hiç kaysına inanmayan sebebi yalan, dine öz cinayetlerini yucuk bolýarlar. Hakikatta başka niyetleri var. Bulan niyetleri hiç bir doğru niyette ne azatlık getirecek ne yakti durmuş getirecek.
Şoň üçin men nemeler bilen garşy ol Tetenlik aýtýanlar. dönehin garas tetenlik dönen nokta şo. Yok, onu bilgeçliğinden uğurlan. Ini şu sen fikrini tasdiklayan käbir faktları BBC, Angliyan BBC korporasyasy, yani radyo telewizyon korporasyasy hem New York Times gazeti getirdi. Olan aýtmana göre, olan aýtmana göre şol mektep Tamagavk nimet bilen raketa bilen urulypdyr. Tamagavkam diýe diňe birinciden Amerikan ödünne var. Onun yine de şu Amerikan İsrail'de var. İsrail'de var. Onun yine de bir 2-3 tane yurtta var diye de. Yani şol yurtların hiçbiri urup bilen yok. Men şonu hatta İsrail'de de bardığına şüphelenýän. Ya İsrail'de var. Şol Tomagavk diye Tomagavk'ı şu edek şu atan urun Hökman Amerika diýip şolar New York Times bilen Angliyan BBC korporasyasy şeýle netije geldiler. Elbetde häzir näme Trump onu boyun almajak bolup näse diýsen nazar alyp diýe her hile gep tapýa, eýdik görýär, beýdik görýär, garal şo diýe nämeň ýanyny ekenniýe polis näme edaratynyňmy ýa-da jandarmyň edaratynyňmy Kolon ofisi var kaptalyny. Inni ofisi var bolsa badyr da. Ol bir näme diýdiň 55.000 50.000 ilat. 55.000 ilatı var öz arz aýlagynyň goleýyna. Onu diňe ýanky Amerikan gemileri var, harbi gemilerinden urup bilýär. Doğru. Inni dinle näme wekil. Inni şol men diýjek bolýan zadym, inni şol ýene bir gedek ýanky Amerikan hem İsrail'in yıllar boyu gaýtylap gelýän öýleriniň harby güýçlerine berýän bahasyna ünti çekedim belli. Biz dünýäň islenlik nokoduny nokot ýaly ýere urubilýär. Polis edarasy bolsa bolup biler, gaptalyna ol mekdebiň. Ýa bolmasa jandarmyň edarasy bolup biler. Sen nokodu urup bilýän döwlet ähli. Bolýam diýdir ýa-da. Näme şol Gıyılan mektebine çenedim şonu. Konuşan mektebe. Ya var. Böyle sen barıp sotayıp, sen atan okun, diýmek sen öňünmäň goýmaly. Diýmek adamlar bizim edilsiz ýaly, biz ulrak döwlet, bizde yara köprek, biz köprek uruş döredýäs, uruşda durýas, ýöne bizim hem yaragymyz sizin kıyaly mella onu. Öňünjüm goýmaly. Howk döretmek üçin. Howk döredip gorkuzyp özüne bennetmek üçin. Başka niyeti ýok o ýerde. Doğru. Sebebi aydın zatlarının hemmesi yalan çıktı şu vakteçelle 10 konunun içinden, devamından. Sebebi şu meselede var ha. Häzirini yeni bir soraw gelip çykýar. Näme soraw gelýär? Şu ýanky biz İran halkynyň behwidi üçin şolduk İrana. Biz İran halkyna azatlyk getirjek. Azatlyk sowgat berjek bizna. Biz häzir urur dargadar sizin hökümetiňizi, nämeňizi, ýurduňyzy onu sizem ılgap köçe çykynda baryp ýöne ýerde ýatan häkimeti ýöne alyp çykýany. Bizi azat eder. Eliňizde alaýyň özüňiz diýede. Azat edip goýýar. Emma men pikirimçe bu edil beýle däl, tersine şu Amerika bilen İsrail molluluň üstüne şu bomba ýadyryp başlanandan soň şolar badarmak has kıyımlaştı. Ayratinum şu gıyılan mektebini tolduran tonlar. 150 uğrak çağanı öldüren tonlar. İran halkının agramlı bölüğü ön karşı olup oturan adamların gatı köpüsü ruhanların tarafına geçtiler. Bu gatı inançlı vaka. Şunu şeyin devamında İran halkı, İran yaşları, studentleri okap, öwrenip şu nimetdiler de, yankı ahir sonunda şu Moğolların rejiminin dinmek üçin belli bir güýç topladylar, belli bir awray topladylar. Emma şolun ähli toplan hyjuny İsrail bilen Amerika iki çün uca çıkardılar. Indi şöyle bağlanşykly men senden sorajak adym. Diýmek şu häzirki ýagdaýda İran halkynyň şu çoluş, häzirki edilýän çoluş üstüne İran halkyny progress tarapa agdyrarmy? Ýa bolmasa tersine
Inni İran'la gıynansagam yine de bir näçe ýyllap, belki onlarça ýyllap tersine şol moğollara boyun bolmak fiyasatyna geçerim halk. Näme bolar? Ak Muhammeda ýa-ni öňde aýdyp geçdim. İran'ın bolan weýrançylykları düzeltmek üçin inne ol şehit bolanlar olary innemetsek. Gözümüz ýumsak, ýöne şu bolan weýrançylygy düzeltjek bolsak, İran'ın halky aýtdyma 10-20 ýyllap şoňa zähmet çekmeli, tölemeli. Ondan nähili bir öňe bolýar, nähili progress bolýar. Bir diňe ýyza gaýtmak. Eger şu hereketler bolan, o hereketlerde dol ýatyrmaga kanuny bir delil bar. Haýsy bir döwlet öz içindäki urş bolup durka, öz içindäki garşysyna çykýany duşmany kömek etýäni haýsy bir döwlet gözüni ýumyp geçiripdiler. Öýler geçirýärmi? Eger şu ýerde Kanadan polisiniň ýanyna bardy bir eşigini ellejek bolay. Siz özüňiz de Şwesiýede ýaşaýanyňy bilýänsiňiz. Sen golaýyna baryp bilmeýän, polisiýanyň ofisiniň ýanyna baryp bilmeýän. Ol gyýyk bag etmekde dursun. Ondan bir deňek görmeli, haýsy bir döwlet. Bir diňe ýyza gaýdyşlyk bolýar, diňe betbagçylyk bolýar, o halky ýyza salýar 10-20 ýyllap. Ondan ruhy taýdan ýa-ni ýitkileri ruhy taýdan şoň öwezini doljak bolsa, çağılan bir top oluş we travma bilen ululýar. Urşun travmasy bilen. Bu zatlar gaty dogry. Ýönüni men ýeri ýelenine bir zat aýdaýyn wekil. Şweýçiýada polisiýanyň işleýişi, häkimetlerin hem harby güýçleriň işleýişi biraz başgaçarak. Bir Amerikan nimetini kabul edibermelerinde olan düzgünlerini. Şweýçiýada bular bir hili ören ätiýaşlyk hem ýagşylyk bir işleýärler, şakaçenni. Men bir mysal getireýin. Bir şeýle horlanyp Türkmenistanyň şol başçylyk nimetinden o atlar milisiýa diýilýär-de. Onun KGB'sinden, döwletinden gatty köp ejir çekip, horluk görüp Şweýçiýa biri ally siyasi nime hökmüne gaçywatyny berdi bir de. Dinäkli hukuklarymyzy berdi. Bizim şol Türkmenistanda tölenmedik, halk düşmanı hökmüne tölenmedik, çağalara berilen kömek puluna çenni bizi berdiler. Ondaki ýaşaýansa çağalar. Biz şol kanunda var da, olan kanunda siyasi nime hökmüne. Ýöne, hadi men getirjek bolan bir zadım var da. Ondan okuwa başladylar. Kiçik çağalamy, kiçicikdi de. Bir ýaşynda beýlekler. 8 ondan 1,5 ýaşynda iňkiçigimiz. Ondan okuwa başladylar, onu şu okuwa birinji klasa baran gyýzagamy bir gün okudan gelip hayran galyp bir zady gurrun berdi. Kaka bizi şu mektepden polisiýa akitdiler. Görkezmäge şu polisiýa bize gurrun berdi, nähili işleýiş hakynda. Olar adamlar urano ekenler, söýgeno ekenler. Bize kofe verdiler, bize süýji verdiler. Oturup biz şu kofe içip, süýji ýyp, onuň berýän gurruny diňledik diýip göz jagadyny tegelep hayran galyp gurrun berdi. Sebäbi näme? Sebäbi biz odal Aşgabatda ýaşaýaka. Onlar çegerek bizim gapymyzy depip açyp, men elimi toglap, ýerertir giýjaşam, ekidip türmäge salyp, şeýdip görýärdiler da şu halky goraýandy. Bari edenime men belet o wagtlar bilýän. Näme olur Çıktım. Enilen ölümünün karşısına çıktım. Şu sağalar, eniler köp ölüye Türkmenistan'na, şolary palata meydanlarına, zäherli meydanına işletmeliler, şolara bermeli, kömekleri vermeli, iýmit bolmaly, agyz suwy arasynda bolmaly, diýip hem Türkmenistan'ın ekologiýasyny goramaly, hem Türkmeniň dilini, dinini gorap çykyş eden üçin men halk düşmanlyk elan etdiler, hem sağalamyzdan kösetdiler. Hatta men okudan çıkardılar. Mektepde okumaga hakkymyz ýok. Siz halk düşmanının çağatdy. Inni şu Şweýçiýa gelem soňuz, şu polislerin zatlaryň şol halk bilen arasynyň gowdugyny görüp hayran galdy da men çağalym. Şweýçiýa bir öz başyna bir üýtgeçlik döwlet, şonu aýtjak bolýan. Ýöne Amerikan polisiýasynyň özüni alyp başyny bilim halan ýok. O adam öldürüp diyorlar. O Amerikan öz başlarını öldürdüler ahire. Yani günde öldürüyorlar.
Awa. Günde videolar çıkıyor da yankı Awa. sosyal medyada. Awa. Ha, Inni yine gün 5 minut, 4,5 minut wagtymyz Var, bar. Inni var, menin bir var. stada bir soraw bar wekil. Ha, Yani sen şu tecrübeli adam hükmünü siyaset bilen köp yıllardan beri gılıklanıp gören adam hükmünü Türkmen tehra Türkmen hükmünü biz için gaty gymmatly sen pikirin Türkmenistan'ın yaşayanlar için. ha. Şu häzirki uruş İran'ın töweregine gysgaça aýtsana haýsy tarapy giderini nähili bu torar bi nähili bu torjagy näder Amerikanyň öden bilen ok Donald Trump'ın öden bilen ok başlamasın başladı değil emma nähili bu torjagy bilen ok ýa-da. Bilýän. Olar başka niyet dediler. Olara berilen informasiya ne doğru değil. O informasiya berýän adamlar alýan pullaryny alıp yalan ýaşryk informasiya verdiler. Bu Amerika 47 yıllap İran'da hiç hili ilçihanası yok. İran'dan hiç hili maglumatı yok. Maglumatı ikinci, üçüncü elden alıyorlar. Şoň için bular şu maglumatla olan da hemmesi yalan ýaşryk. Bir içinde bir ekspertlik gelýänleriň sowady yok. Näme ekspertligini men düşünemek. Men televizorlara da seyredemde ekspertlik gelýän men köpsini tanıyan ya sataşyan adamlar. Ondan gelip berýän gurrunlary hiç hakyky durmuş bilen kabat gelmiyor. Bular şon çiğişirdiler şey dip de bunu öňe sürdüler. Indi bir uruşu başladı içinde öýdi galy. Näme etjegini bilenak. Sebebi neftin, gazın bahasy gün ýokary galyp balýar. Mümmelende hemme birjalar, dünýä birjasy şu wagt bulaşyp otýar. Samalyotlar, uçanak yollar yapıp turizm hemme zat yapıldı. Ondan bir ekonomika hemme yurdun dünyanın ekonomikasına täsir goýup otyr. Şoň üçin indi uruşy bir tüýsli gutormaly Eýran diýe iki gedek meni ağladım diye. Men soňuna çellesem bilen gitjek. Ya men ağa ya sen ağa şu ýerde diye. Doğru. Men pikir etýän Eýran ýeňer sebebi Eýranyň şu wagtky raketleri çanyk nemesany gaty köp. Doğru. Inni Ondan yani wagtymyz gutordy inni jemlemeler inni diýme onu Iran iňdäki ýeňiljek adalda teň pikirimçe. Yok. Onu şu notada şu pikirde onu bu gedeklikçe gepleşigimizi jemletek näge ýylýar ýa-da bir ýene de dowam eder. Hökman gel bilen gepleşigimizi ýene täreler ýüre çykar urşda ýene pikir alşaly. Ona näme hoşlaşdym ha saňa söz. Bolýa sag bolun. Taňry arkadan çağıranlar için ýende bir gedek. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Üstünlikler ebraňyz bolsun. Köp sag bol. Benim şu gelip beren gurrunlarym üçin köp sag bol wekil. Sag bol. Ona näme gadyrly illeşler bugünlükçe bir İran'ı, İran'ın töweregine uruş hereketleri bilen baglanyşly gepleşigimizi geçirip oturýar. Ýene de efirde duşýançak hoş sag bol. Hoş.